Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hepdeniň jeminiň leýartyny. Gepleşikleri Pragadak studiodan men Ýogşan Annurwan alyp barýaryn. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlyk Radiosynyň web saýtyna iň köp okolonlaryň başyny Türkmenistanyna içerik gatnaw çäklendirmeleri 2021-nji ýyla çenli uzoldurly diýen at bilen çap edilen habar çekýär. Türkmenistanyny 1-nji noýabrdan başlap dogrulygyny petikleme girilip bilinär. Türkmenistanyny Nursultan Taganowanyň howsarlaryny basyş güýçlenýär. Onuň özüni bolsa watan haýyny atlandyrdylar. Covid-19 gatnaw çäklendirmeleri 2021-nji ýyla çenli uzoldurly. Lewapda ilatyň pagta çekilmegi ýatyrylýar. Taganowa, meni Tikhanovskaya deňemek ýalňyş. Ýöne biz talap etmesek hiç kimme adat we adalatly durmuşy sowgat bermez diýen at bilen çap edilen habarlarymyz, söhbetdeşliklerimiz iň köp okolonlaryň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenen gepleşikleriň başyny Türkmenistanyny Nursultan Taganowanyň howsarlaryna basyş güýçlenýär. Onuň özüni bolsa watan haýyny atlandyrdylar diýen at bilen çap edilen gepleşik çekýär. Türkmenistanyny 1-nji noýabrdan başlap dogrulygyny petikleme girilip bilinär. Covid-19 saglyk bugdawyny gözegçilik edýän vice-premier Lewap sapar etdi. Taganowa, meni Tikhanovskaya deňemek ýalňyş. Ýöne biz talap etmesek hiç kimme adat we adalatly durmuşy sowgat bermez. Covid-19 gatnaw çäklendirmeleri 2021-nji ýyla çenli uzoldurly. Lewapda ilatyň pagta çekilmegi ýatyrylýar diýen at bilen çap edilen gepleşiklerimiz hem bu hepde köp dinlendi. Bu hepde iň köp görülenleriň başyny türkmen görnüşleri 42-nji hepde atly fotosergimiz çekýär. Türkiýanyň gün ortasyndaky Hatay welaýatynyň İskenderun şäherine partlama boldy. Konflikt we Covid-19 Daglyk Garabagyň ilatyny goşa howpawanýar. Covid-19 Global Briefing 20-nji 26-njy oktýabr hepdesi ýene at bilen çap edilen videolarymyz hem köp görüldi. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini Türkmenistan bilen bagly soňky maglumatlar esasynda dowam etdirýär. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow şu hepde Türkmenistanyň bir taraplygynyň 25 ýyllygyna bagyşlanyp kurulan DSK-laryň bir näçesiniň dawaraly açylyşyna gatnaşdy. Döwlet dostlugyny 30-njy oktýabrda Awtolow kärhanalary toplumynyň we awtomobil mekdepleriniň birleşiginiň okuturganlyşyk merkeziniň açylyşyna gatnaşdy. Jahan Dörejilik merkeziniň açylyşyna gatnaşçylary gutlaw hatyny çap etdi. 28-nji oktýabrda Aşgabatda prezidentiň gatnaşmagyna Niýazow we Türkmenbaşy ýollarynyň çatyrygyna urulan ýerasty geçelge we Türkmenbaşy ýolunyň uğruna urulan Kaşan diwan mehmanhanasy ulanmaga berildi. Tadaka geçelganyň üstüne boyu we iýini 16 metre barar kup görnüşli mahabat binasynyň oturdulygyny onnaky video ekranlarda dürli mahabatlaryň we maglumatlaryň görkezilýekdigini aýdýar. Jahan Dörejilik merkezi bolsa nesiriň ýazmagyna görä sunuwatyň dürli urlar bilen gazyklanýanlaryň tebigi zekin basarnyklaryny açmagy, dörejiligini hassa kämilleşdirmegi, döwrewap eserler döretmekler üçin zerur şertleri öpçün edýär. Döwlet habar seriýetleri bu DSK-laryň bahasy barada hiç zat aýtmaýar. Türkmenistanyny 100 milyonlarça dollara urlayan ulu DSK-lar, mehmanhanalar we mejlis, sport zallary köplenç boş durýar. Olary saklamak ulu çykdyja öwrülýär diýip Azatlygyň hökümete ýakyn çeşme aýdýar. Täze açylan diwan mehmanhanasyny guran Renaissance Holding Aşgabatda garawum hemde Nusa mehmanhanalarynyň gurulşygyna da gatnaşýar. Mehmansyz şäherde munça mehmanhana näme gerek? Muny prezidentiň özünden başga hiç kim bilmeýär diýip hökümetdäki çeşme resmiýleriň bu mesele boýunça gurrun etmekden gaça durýanlyklaryny hem sözüne goşdy. Türkmen hökümetine ýakyn çeşme odol bu iki mehmanhananyň döwlet gazynasyna 500 milyon Amerikan dollarynyň uğrak serişde düşjekdigini aýdypdy. Täze açylan DSK-lar prezidentiň dünýä ykdysadyýatyny emele gelen ýagdaý bilen baglykda gurulşy meýilleşdirilen ähli DSK-lara gaýtadan seretmek we diňe ýaşaýyş durmuş ähmiýetli zerur DSK-lary saýlap almak barada beren tawsyrygyny ilki özüniň bozýanlygyny görkezýär diýip anonimlik şertinde gurulşan ýerli telekes aýtdy.
28-nji we 30-njy yktyarda bolan açylyş dawralarynyň aralygyny 29-njy yktyarda gol çekilen kararda bolsa Aşgabat şäher häkimliginiň 9 sany köp gatly awtoduralgynyň ow hojalyk we daşky urşaw goramak ministrliginiň guşçuluk toplumynyň satylmalylygy aýdylýar. Kararda bellenmegine görä bu deskalar işiniň esasy urlaryny we iş yerlerini saklap galmak şertini tenagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdalaryny bellenen tertipde göni salgyly satmak arkaly hususlaşdyrylmaly. Döwlet dostluğunu hususlaşdyrylmaly deskalaryň sanyny 16-njy yktyarda tasdik etdi. Emma ol sany metduatda çap edilmedi we adatça bolşaýaly tenagatçylar we telekeçiler birleşigi bilen hökümetiň arasyndaky ýakyn hyzmatdaşlygyň nowatdaky syrny urly diýip adatlygyň söhbetdeşi belledi. Türkmenistanyň Hronikasyny eseriniň ýazmagyna görä, ýurtda hususlaşdyrylýan kärhanalar iş orunlarynyň dowamly gyýsadylmagyna, işsizligiň hassa ösmegine alyp gelýär. Sebäbi kärhanalaryň täze ýeleri çykdyjylar adaltmak üçin artyk kasaplan iş orunlaryny ýapýar we işini ýitiren adamlar her agyr şertlerde goragsyz işsiz galýar. Emma muňa garamazdan Türkmenistan ýurtdaky ykdysady kynçylyklary boyun almaýar. Şol sanyny işsizligiň derejesiniň ýokarlanýanyny barada çykýan maglumatlar hem ne inkar edýär, ne de tasdikleýär. Hepdäniň zemini Sowet döwrüniň syýasy repressiýalarynyň pidalary we olary şuňky garaýyş baradaky söhbetlen dowam etdirýär. Orsiýetliler 30-njy yktyarda syýasy repressiýalaryň pidalarynyň nowatdaky hatyra günni bellediler. Orsiýetde bu ideýa 46 ýyl odal syýasy tutsaglaryň aglan eden aşlygy bilen başlandy we bugünkü häkimiýetleriň ýanamalaryna garamazdan nahak garalanan, ýok edilen adamlaryň atlaryny dikeltmekde, hatyralaryny tutmakda has ulgerime eýe boldy. Rus dilini resmi maglumatlar esasında aglan edilen sanlara göre 1937-38-nji ýyllarda syýasy aýplamalar esasında 1.400.000 goly adama iş kesilýär. Olaryň ýartyna goly 682.000 adam haýyl etmeýän atylyp öldürilýär. Tarihçiler Sowet häkimiýetleriniň şeýle ýagdaýda 2 ýyllap her gün ýurt raýatlarynyň müňlerçesini, ýagny her günne 100.000 adamy öldürenini aýdýarlar. Şahir we ýazgy Yevgen Rozmanyň deňeşdirmesine görä, Sverdlovskida NKVD-niň işgärleri 1937-38-nji ýyllarda 20.787 adamy öldüripdirler. 1941-45-nji ýyllaryň urşuny öldürilen 21.394 Sverdlovskiliden sehel az bolup durýar. Elbette, Sowet döwrüniň syýasy repressiýalarynyň dol sanyny anyklamak tas mümkin näl. Ýöne şol ýyllarda atyga çenli höküm edilen adamlaryň köpüsi soňra aklanýar. Şol wagtda orsiýetden tapagutlykda Türkmenistany Sowet döwrüniň syýasy pidalarynyň, Türkmen döwletiniň düýbüni tutan adamlaryň garasylyk ýyllaryna akwaly hem öwürlük bolmady. Gaýgysyz Atabaýew, Nederbay Aýtak ýaly syýasy liderleriň Aşgabatdaky ýadgarlyklarynyň ýykylmagyndan başga oku kitaplaryna metduatda hem şol döwrüň detallaryny açmak, görnükli syýasy işgärleriň we dörejilik wekilleriniň başyna düşen işler barada ýazmak, gurrun bermek hem dillen gadagan edildi. Ikinci tarapdan Türkmenistanyny ýaşlary watançylyk ruhuny terbiýelemek, geçmişiň ýalňyşlaryndan netije çykarmak, ýurda il güne wepaly bolmak hakyny gurrun edilýär. Eýsem Türkmen döwletini gurmaga gatnaşan we syýasy repressiýalaryň ol ýa-da beýlik görnüşde pidasy bolan adamlaryň ýatlanmazlygy watançylyga sygyarmy? Türkmenistanyň häkimiýetleri bolşewikleriň eden ul jenaýatlarynyň üstüniň açylmagyny näme üçin garşy durýar? Adatlyk bu arada Türkmenistanyň demokratik saýlaw hereketiniň lideri Murat Gurbanow bilen söhbetdeş boldy. Murat, ine öňkü postsovet ýurtlaryny syýasy repressiýalaryň pidalary ýatlanyp durulýar, olaryň atlary dikeldilýär. Şoň bilen bir wagtda da 30-njy oktýabrda Orsiýetde syýasy repressiýalaryň pidalary ýatlandy. Rus tarihçilerinin maglumatlaryna görä 1917-nji ýyldan 53-nji ýyla çenli aralykda 41-45-nji ýyllaryň urşuny
wepat bolanlary ýatyrly wepat bolanlar goşmanynda 26 milyon töwerek adam siyasi repressiýalaryň pidalary bolupdyr. Emma Türkmenistanyň siyasi repressiýalaryň pidalary ýatlanmaýar. Siz öz pozisiýaňyzda aýtsaňyz, siyasi repressiýalar babatda häzir türkmen siýasatçylary nähili pozisiýany eýlemeli? Bu ýerde nähili bir ýörelge bar siziň pikirinizçe? Birinciden Türkmenistan 92-nji ýyldan bäri siyasi pozisiýasyny gatyp getdi. O diktatorsk rejimi ýetdi. Şoň üçin siyasi repressiýaň pidalaryny, adamlaryny ýatlama aňada dursun. Şu taryhy düýünden aýrýarar. Şu bolmadyk ýaly. Hiç 92-nji ýyldan bäri şu zatlar hakynda hiç tak görülmeýärler. Oňdaşyndan şu adamyň bilimleri peseltinip, ýa-ni 9 ýyl etdiler okuwy 10 ýylyga derek, institutlary 4 ýyl etdiler 5 ýylyga derek, institutlaryň okujak adamlaryň sany peseltdiler. Köp zat etdiler, şol halkymyz siýasata goşulmaz ýaly. Halkymyz diňe ýa-ni mal hökmünde, diňe gul hökmünde bolup gezer ýaly. Diňe iýmek, içmek, işlemek, başga zada goşulmaz ýaly. O näme çykdyrak? O diktator rejimler şol döwleti dolandyrmak, esasen halky dolandyrmak ansat düşer ýaly diýer. Şoň üçin nesip bolsa, haçan da Türkmenistan biz gurulmazda, demokratik döwletini gurulmazda bir ýatdan çykaryp gelýän siyasi repressiýaň pedalaryny biz hökümet suratda ýatlap, bizim taryhymyzda ýatlap, taryhymy düýünden täzeden ýazmaly bol. Murat, Orsiýetde de şeýle ýagdaýyň bardygy aýdylýar. Şo Rus oppozisionerleri, Rus intellektuallary häzir Orsiýetiň hökümetine şo bolşewizmiň tarapdarlarynyň ýolbaşçylyk edýändigini aýdýarlar. Şol siýasaty täze görnüşde ýöredýändigini aýdýarlar. Emma Rus intellektuallary Orsiýetde ýazgylar, jurnalistler, beýlekler ýok edilen adamlaryň atlaryny dikeltmekde uly iş alyp barýarlar. Emma türkmen intelligensiýasyny başda başlanan bolsa soň bu hereket ýatyp galany meňdiýär. Siz şu pozisiýa nähil garaýarsyňyz? Bu türkmenleriň aňly düşünjeli adamlaryna ol adamlar gerek gelmi? Yok, bu ýerde Türkmenistanyň içindäki bolýan siýasatlar dowul kontrolly alınıp barýar hökümetiň diktatoryň ýa-ni arkasynda. Diktator şolu kontrol edýär. O ýerde azat edebiýatçy, azat jurnalist, azat ýazyjy, azat rejissor ýok. Şoň üçin olar islew bolsa da şonu ede bilmeýär. Gynansak da bizim intelligensiýamyz 96-da gidip başlady. 2000-nji ýylda soňkulara gaýtdy. Ondan soň täze dören intelligensiýa, ol intelligensiýa şul arkadagy diňe öwür ýaly, diňe ýallaklar ýaly intelligensiýa. Hakyky ýazyjy, hakyky intelligensiýa ýol berilmedi. Şoň üçin bu taryhlar, geçen taryhlar ýatdan çykarylyp gelýär. Sebäbi şu hökümet onu islenýär. Şoň üçin hökümet dol şertde mediýany kontrol eden soň şu zatlar Türkmenistanyna ýol berilenok. Ýazjak bolsaňyz, onu ýöne öňkü adamlar, ýaş, ulu adamlar ýatlýar, bilýär. Ýöne ýaşlar ondan habary ýok, hiç de ýaralanok, aýdyranok. Inni Murat, şu türkmen hökümetiniň alyp barýan siýasaty, şol ýurduň taryhy wagtda alyp barýan şu siýasaty, şu ýörelgesi üstünlikli boldymy? Bu oňa peýda getirdimi ýa-da bu oň awraýyny gaçyrdymy? Şu netijesine nähil baka berýärsiňiz? Dogrudanam şol adamlar gaýgysy tawaýlar ýa nedir aýtaklar ýa beýlekler, dilçiler unutuldymy dogrudanam? Halkyň hakykatyndan süpürilip aýryldymy şu siýasat bilen bilelikde? Şol siýasat diktatora peýda getirdi. Şol barýan siýasaty. Näme? Halk öz gahrymanlaryny unutup başlady, ýadyna çykaryp başlady. Halk siýasata goşulman başlady. Oňa ýol berenoklar, siýasata goşulmaýanlary ýa türmäge batýarlar ýa-da ýa-ni tohumly gyrýarlar. Umuman arkadaga, umuman şol prezidente, diktatora şu peýda getirdi. Ýöne halka gaty uludayan getirdi şunu. Halk öz taryhyny unutup başlady, öz gahrymanlaryny unutup başlady. Ýa-ni öz gahrymançylygy, öz mertebesi, ruhy şondan galanok. Öňe goýup bilenok. Sebäbi esasy diktatoryň işi şu halkyň ruhy, gahrymançylygy, mertebesi galmaz ýaly. Şol taryhlary unudur ýaly, ýadyna çykarar ýaly iş apparyň üçin. Şoň üçin şu ýerde halk utuldy, ýöne diktator ýeňdi. Indi şu diktatoryň ýeňsi uzak möhletli ýeňismi ýa gysga möhletli ýeňismi siziň pikiriňizçe? Bu uzagundan dogrudanam öňden görjülükli siýasatmy ýa-da şoga kör siýasatmy? Bu siýasat öňde görjü siýasat diýen, ýöne şu ýagat strategiýa hem-de taktika var. Bu taktiçki maksat, ýöne şu taktiçki maksat gynansak da köp ýyldan bäri dowam edýär. Bu hökümet suratda utular. O näme? Ine diktator bu bir netije. Sebäbi halk durýar.
halk bolup öz aklymyzy, öz taryhymyzy, öz doğruluğumuzy, öz agzybirligimizi, öz gahrymançylygymyzy, öz haklarymyzy, öz borçlarymyzy elimize almasak, biz hiç wagtdan şunu ýeňilmez. Şoň üçin şu bar günäsi şu diktatorda. Bar günä halk şoňa ırgaçylyk beren üçin şu zatlar gysga wagtda görülen zatlar uzak wagtda dowam edýär. Murat ýene bir soraw, indi halk ýa-da watan oň pida bolan şu göreşde siýasy repressiýalaryň pidasy bolan adamlar unutmak bilen söýülip ýa goralyp ýa-da ösürilip bilermi? Watana şeýle hyzmat edip bolarmy? Hükman suratda biz nesip bolsa, kaçanlar şu diktator aýran ýadaýymyza biz täze taryhyny ýazar, Türkmenistanyň täze taryhy diýmek, hakyky taryhyny, öňkü taryhy galdyrar. Şo ýerde Türkmenistanyň bir topar siýasatçy adamlary kelek bolup, ýani konslaýerlere düşüp, öz watanyny gorap, öz watany üçin öz janyny goýan adama gasty köp. Biz şonuň adatlaryna, şonuň taryhlaryna täzeden diketmeli. Sebäbi ol biziň öňdäki repermat, ol biziň öňdäki görkezçi nokatlarymyz. Şoň üçin biz şu zatlary hiç wagt ýadyna çykarmalylar. Ol adamlar watan üçin janyny berdiler. Ol adamlar bizim Türkmenistan üçin, Türkmen halky üçin köp tar etdiler. Şoň üçin onu unutup bolmaz. Hökman suratda biz şoları gaýdyp ýerine goýmaly. Sebäbi bizim taryhymyzda, hakyky taryhymyzda diktatorlar hiç yer tutmalylar. Gysga taryhda, ýani gysga nükletde aýtmaly. Sebäbi olar näme 92-den bäri edir zatlar ýok. Ýöne revolýusiýon halky öňe ösdürmek üçin siýasatyny, jemgyýetçiligi, Türkmen halkynyň bilimini ösdürmek üçin hiç haýatmady. Diňe tersine hareket etdiler. Diýmek halky onu gahrmanlary bilen söýüp bolýardy. Hakykatly. Murat Gurban azatlyk bilen söhbetdeşligi wagt tapanyňyz üçin köp sag bolun. Size sag bolun, inneki duşuklar çeldi. Gepler Azatlyk Radiosi. Hormatly dinleyijiler, Sowet döwrüniň siýasy repressiýalary baradaky söhbeti halk duşmanyny elip 10 ýyl iş kesilen we 20 ýyla golay tutsagda ýa-da sürgünne ýaşan, emma bu barada bir setir hem ýazmadyk ýazy Hydyr Derýäew baradaky uly gowrumly söhbetiň birinji bölümi bilen dowam etdirýäris. Türkmenistanyň senzurany kanun arkaly gadagan edenligine garamazdan ýurtda 1980-nji ýyllaryň aýagyny dikeldirip başlanan taryhy hakyda soň gaýtadan gadaganlyga düşdi we häzirki ýaşlar hatda 1990-njy ýyllaryň başynda aýan edilen arhiw maglumatlaryny hem bilmeýärler. Bu meselelere gyzyklanma az diýip anonimlik şertine urulaşan Aşgabatly jurnalist aýtdy. Ýazy Hydyr Derýäewiň 20 ýyl çemesi tutsaglykda ýa-da sürgünde saklanmagynyň anyk sebäbini soradym. Ýaşlaryň hiç biri bilmedip Aşgabatly jurnalist aýdýar. Munyň sebäbi döwlet ýolbaşçylarynyň geçmişe siýasy baha bermekden tas 30 ýyl bäri saklanmaklary, oku kitaplaryna senzurany saklap galmaklary bilen bagly bolup görünýär. 10-njy klass okuwçylarynyň edebiýatdan okuw kitabyny Hydyr Derýäewiň 1937-nji ýylda çap edilen romanynyň okuwçylar tarapyndan gyzgyn garşylananlygy aýdylsa-da, ýazynyň şondan soň 20 ýyl çemesi dörejilik bilen meşgullanyp bilmezliginiň sebäpleri anyklaşdyrylmaýar. Şahir Allaýarçyryň 1991-nji ýylda Hydyr Derýäewiň başdan geçirenleri barda ýadan gowrumly makalasynda Bilim Ministrliginiň tasdiklan okuw kitabyndan tapagatylykda ýazynyň 32 ýaşynda 1937-nji ýylda üçlügin çykaran karary bilen halk duşmanyna öwrülip 10 ýyl möhlet bilen azatlykdan mahrum edilenini gaýdylýar. Emma okuwçylaryň köpüsi bu hyl goşmaça maglumatlardan habarsyz galýar. Dogry, Türkmen Döwlet Neşriýat Gurulugy tarapyndan 2009-njy ýylda çap edilen okuw kitabyna Hydyr Derýäewiň şol ýyllaryň tutgatlygyny töhmet atylyp nahak tutsag edilenligi aýdylýar. Ýöne bu töhmeti kimiň atanlygy ýa-da çala agdalyp geçilýän tutgatlygyň nämedigi hakynda ýekeje söz hem aýdylmaýar. Awtoryň nahak günä ýönkölüp tutsag edilmegi bu kitabyň okuwçylar köpçüligini ýetmeýänkä ýakylmagyna sebäp bolýar diýip okuw kitabynyň awtorlary Ganly Penjeden romanynyň maňlaýynyň diňe 1957-nji ýylda ýazy günäsiz diýilip aklanandan soň açylanlygyny habar berýärler. Elbetde Türkmenistanly ýaşlar siýasy repressiýanyň pidasy bolan beýleki adamlaryň ikwallary hakynda da kän zat bilmeýärler.
Yoksa edebiyatçıların köpüsünün pikirine göre Yazı Hıdır Deryaýewiň türme tejribeleri onun ýylynyň gelýän nesillerin hususan ýaş döredijileriň öwrenmeli we bilmeli tejribesi bolup durýar. Gynançly ýeri siýasy repressiýanyň pidasy bolan adamlaryň özleri hem soň mümkinçilik bolan halatynda da öz başdan geçirenlerini ýazmakdan ýa gurrun vermekden saklanypdyr. Wagtyny başdan geçirenlerini ýalan bolsady, ol türkmeniň Warlam Salamow hem bolup bilerdi diýip adynyň aýdylmalygyny soran Aşgabatly jurnalist we edebiýatçy Azatlyk bilen kyssaçy ýazgywara deden söhbetin aýtdy. Türkmen türmelerinin Siriyada Türkmenistany garaşsyzlyk ýyllaryny emele gelen türme problemasy. Siýançylaryň köpüsiniň pikirine görä Sowet döwrüniň irki ýyllaryndaky repressiýa siýasatynyň gaýtadan bazar şertlerine ulanylmagy, hasanygy öz zähmeti bilen baýap biljek başarnykly adamlary garyp we gorkuda saklamagyň döwlet siýasatyny öwrülmegi bilen bagly bolup görünýär. Azatlygyň bu temadan taýýarlan gepleşiginden soň anonimlik şertinde gurlaşan edebiýatçy öňkü Sowet respublikalaryna bazar gatnaşyklaryna geçmegiň şeýle uzak wagt almagy we kyn bolmagy odaly geçmişe siýasy baha berilmeligi, siýasy repressiýanyň başgaça ýagdaýda gaýtalanmagyny gowy şert döredilmegi bilen bagly diýip pikir edýär. Türkmenistany ne basmaçy diýilip gyrlanlar, ne de baý kulak diýilip sürgün edilenler, ne de häzir garaşsyz döwletiň düýbüni tutan siýasatçylar, ne de türkmen diliniň we edebiýatynyň şuňky derejesine ýetmek üçin ömrüni beren adamlar ýatlanýar. Hıdır Deryaýew biziň şuň ulanýan döwlet dilimiziň sintaksisden oku kitabyny ýazan adam diýip radionyň söhbetde aýtdy. Orsiýetde siýasy repressiýanyň pidalarynyň hatyry güni her ýyl 30-njy oktýabrda bellenýär. Ukrainada siýasy repressiýalaryň pidalary her ýyl may aýynyň 3-nji ýekşenbesinde, Gazagystanda bolsa 31-nji maýda ýatlanýar. Bilemin öz pidalarymyzy ýatlasak, olaryň hatyrasyny tutsak, gowy bolar diýip Aşgabatly jurnalist we edebiýatçy aýtdy. Şahir Allaýar Çüriýew 1980-nji ýyllarda dören mümkinçiliklerden peýdalanyp, Sowetler döwrüniň siýasy pidalary babatdaky hakykaty dogrulygyny açmak üçin ilkinji bolup galama ýapşan jurnalistleriň biri boldy. Onun siýasy repressiýanyň ejerini çeken adamlar, olaryň maşgalak dağlar bilen duşup, arhiwlerde örüp ýazan makalary 1993-nji ýylda çaplanjy kitap görnüşinde çap edildi we häzir Aşgabatly edebiýatçynyň sözlerine görä günlük eliň çıraly gözlenmeli kitabe guruldy. Hormatly dinleyijiler, Azatlyk radiosi Hıdır Deryaýewiň we beýleki repressiýanyň pidasy bolan adamlaryň akbarlary, işleri barada geljek gepleşiklerine hem maglumat bermegi planlaşdyrýar. Eger bu mesele bilen bagly sizde goşmaça maglumat bolsa, Azatlyk bilen habarlaşyp öz pikirleriňizi aýdyp ýa-da okuwçylara ýetirmegiň ýoluny tapyp bilersiňiz. Gepler Azatlyk radiosi hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemini owgan neplerimiz bilen dowam etdirýär. Söhbetdeşimiz adatça bolýary Owganstanyň habarçymyz jurnalist Şaýmerdan Gulmurady. Şaýmerdan Gulmurady bugün Owganstanyň mektepler we etnik türkmenleriň ol mekteplerden peýdalanýy baradaky söhbetlen dowam etsek, Owganly türkmenleriň käbiriniň aýtmagyna görä, mektepler bar, mektepler guruldy, molumlary aýlyk tölenýär. Emma türkmen çağalary mektepden gowy peýdalanyp bilen oklar, bir topar maşgallar çağalaryny, hususan gyýyllaryny mektebe iyi beren oklar diýen maglumatlar bar. Dogrudan mektepler bardy, mektep işlän ok diýilen habaryň jany barmy? O jany bar. Demirgazyk Owganstanyň 5 vilayatynda türkmenler goýçun bolup ýaşaýarlar. Türkmen owlarynda mektepler açyldy. Soňky döwürde mektepleriň sany hasam köpeldi. Gyz mektepler hem açyldy. Şol mektepler halkara guramalaryň kömegi bilen bir döwrübap binalar guruldy mekteplere. Emma şu mekteplere barıp bilim alýan okuwçy az. Köp ýerlerde mektepler bar, molumlarym aylyk alýar hökümetden. Ondan soň mektepleriň hatda sakçylary hem bar, olam hökümetden aylyk alýar, ýöne bar okuyan ýok. Şaýmerdan muň sebäbi näme? Onuň sebäbi birinciden şu türkmenleriň ykdysady ýagdaýynyň pestigi diýse bolar, çünki şu çağalaryndan işletýärler, türkmenler şonuň içine mektebe uğradyp bilen ýok diýip şeýle gurunedýär türkmen wekilleri. Onuň soň häzirki Owganstandaky ýagdaý howpsuzlyk şertleriniň yaramazlygy sebäpli. Has muhimi
Türkmenler şu ilim bilmekten üns veren ýoklardy. Misal üçin aýdaly Demirgazyk Owganystanyň şordaky etrafynyň daş güzer hepsinde Türkmenistanyň kömegi bilen bir meýda okuwçylar bilim almak üçin bir mektep gurduryp berdi. Türkmenistan tarapyndan guruldy. Şol mektebiň mugallimleri bar, işgärleri bar. Mektepde okuwçy ýok. Meselen bir etrafyň ýagdaýyny aýdaýyn men. Kelder diýen bir etraf bar, Balx welaýatynyň Kelder diýen bir etraf bar. Sol etrafta bunlarca ülke Türkmen ýaşy. Umuman Türkmenler de hemmesi. Sol etrafta tutuş bir etrafta ýokary bilmäge bile dursun. Orta mektep tamamlanamıyor. Hormatly dinleyijiler, şunun bilen gepleşiklerimiziň nowatda aksany geçirip durýar. Olar dinleýäňiz üçin köp sag bolun, azatlyň tolkunlaryndan aýrylmaň.